Gör nähili gowun. Bugün hemmeler meni gutlasa gerek. Köp sowuk adam nererler. Salam ece. Bilýäňmi bugün nähili gün? Bilýän. Gowun oglum, gowun. Salam kaka. Sagamanı ördün mü köşek? Hawa. Kaka. Bilýäňmi bugün nähili gün? Elbette bilýän. Bugün gowun oglum. Diýsen gowun. Kakamyň ýadyna düşmedi doglan günüm. Belki mıymıcak kutlar doglan günümi. Dogurdanam. Ol men doglan günümi hiçem ýatdan çykarmaz. Salam mıymıcak. Salam dikenjik. Bugün diýseň ütgaşyk gün. Şeýle dälmi? Dogry aýdýaň. Diýseň ütgeşik gün. Sebäbi bugün biz ejem kakamdagy bilen mehmançylyga gidýäs. Ha, şeýlemi? Onna bolýar. Nira barýaň dikenjik? Gel bileje ýüpbek doýnaýaly. Ay yok. Meňe ýüpbekdi ýadyma düşenok. Ha ýüp. Ana hada sen. Oyna berezim. Salam dikenjik. Näme? Keypin ýoklu? Ya biri, gowunuňa degäýdimi? Ýoksa da mıymıcık öýkelede näler seni? Ýoklu. Bolan zat ýok. Ýöne keypin gaçyrma dikenjik. Bugün gowun ahyry. Dogry dälmi? Hawa, diýsen gowun. Gutlana keskim meni, hatta ejem kakam hem. Neme üçün bileke, bilýäňmi balajyk sen. Ören gowy günniýer, bolup hemmeje seçem. Ýene doglan günümi, ýatlamaýar hiç sen. Doglan günüm bilen. Ulak Ulak ýaşa. ýaşa.